Ona näme? Men awradym. Sizden men gelýänçäm sagamanja oturum. Menenim owadan toyun, owadan pursatlaryndan stories araşyn. Tak, dostlar görüşürüz ya. Biz lifte, men lifte kimi gördüm? Legendarny Menavatlar Menmari. Berde oğlu Ahmet, iberde de menajeri. Alada təzəlik gelýär ýakynda. Aşkabada prosta gelin dersin. İnşallah, inşallah. Çok ki bir təzəlik garaşandırsa. Düğün akşamı yapkay. Krasavç, krasavç. Mutlu olsun. Ne ettin kovdun falan? Pulu mu? Pulum da oluyor. Hayrat et bırak, hayrat et. Davay da uzan bak olsun. Yürü. Demmäňde salam. Arada Hatice atly aýdym ýazdym diýip size böyle jündüm nedenimde. Men direktime kän gyýlar gelinler ýazdy. Men gyýdymyň ady Hatice, men adym Hatice haçan dorus çykýar diýip. Anha ol güni hem geldi. Bugün nesip bolsa Hatice gyýdymyzyň bukça gördi toýy. Häzir şoňa barýan. Bu köýnegime ýerite Hatice'ň bukça gördi üçin tikilen ekskluzivni Sultan Lawatlar tikip berdi. Materiali Gulay Matadan. Çılgıdan, ekskluzivni çılgı bilen dizaynerski. Spasiba köp Sultan Lawatlary. Şu nesip bolsa toydan bölejik alyp bilsem paylaşaryn. Ramzan, kutla koyur da toyu. Toya mehman boldan go gerek. Men aýtmaý. Bağınızı uyutum. Ayt, ana. Kutlu olsun toylar. Bravo. Ýaşy Ana koklan krali. Damanto. Nura Gamyň ahbara gelejemeden döwletine beresini bir azaýyp koýmuşakda kurşak. Neyli? Daş Murat. Davay paruslo kutlak koyurdu. Kutlak koyurdu. Kutlu olsun. Yaşı koşul kurdu. Sen çekilin eğleniyor. Baktı olsun. O da şans mı? Olsun.